Türkmenistan sanly ulgamlary ösdürmekde Israýlyň Black Spark kampaniýasy bilen hyzmatdaşlyk eder. Bu barada Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň resmi saýty 20 aprelde habar berdi. Maglumata görä Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesine 20 aprelde Black Spark Israýl kampaniýasynyň wekilleri bilen sanly video aragatnaşyk arkaly duşuşuk geçirilipdir. Duşuşugy Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesinden akylly tilsimat we imdat elektronika kampaniýalarynyň wekilleri şeýlede Türkmenistanyň çyzykly şertli belgileri boýunça milli guramasynyň ýol başçylary hemde Israýl kampaniýasynyň wekilleri gatnaşypdyr. Düýbi Israýlyň Rishon Lezion şäherine yerleşen Black Spark kampaniýasy maglumat tehnologiýalary ugrundan iş alyp barýar. Maglumat tehnologiýalary ugrundan ýürütüleşen kampaniýanyň hünärmenleri duşuşuga gatnaşanlary akylly şäher we digital döwlet ulgamlaryny ornaşdyrmakdaky öz mümkinçilikleri bilen tanyş edipdir. Hususan bank ulgamy saglygy saklaýyş mendilary oku, ýasama önümlere garşy görüşmek, mobil operatorlarynyň işi, haritlaryň aýratyn görnüşleriniň belgilenmegi ýaly ugrlarda sanly tehnologiýalar göz öňünde tutulýar diýip Trend Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň habaryna salgylanyp ýazýar. Türkmenistanda 2019-2025-nji ýyllarda sanly ykdysadyýety ösdürmegiň konsepsiýasy işlenip düzüldi. Munyň bilen baglylykda 2019-njy ýylyň 1-nji maýyndan başlap Türkmenistanyň Döwlet Gullugy Akademiýasynyň gurulmagyny ýurtda sanly ykdysadyýet boýunça ähli derejedäki ýol başçylaryna niýetlenen möhletli okuwlar hem öz işine başlar. Munyň bilen bir hatarda 22 aprelde Türkmenistanyň Migrasiýa Gullugynyň resmi web-saýty ýurtda sanly ulgamlaryň kämilleşdirilýändigini aýdyp habar çap etdi. Habarda Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň resmi internet saýtyna girdilen iş üçinçiligine degişli täze funksiýa barada maglumat berilýär. Bu maglumata görä mundan beýlek ýurdun ilaty ministrliginiň resmi saýtynyň üstü bilen iş hemde işgär gözläp bilerler. Türkmenistanyň Migrasiýa Gullugynyň resmi saýtynyň bu habaryny Azer News Mena FM ýaly internet neşirleri Trend habar agentligine salgylanyp habar berýär. Türkmenistanyň Zähmet we ilaty durmuş taýdan goramak ministrliginiň resmi internet saýtynaky iş üçinçilik portaly göräýmäge kadaly işleýän ýaly. Onun üstü bilen iş gözlemek üçin elektron hasap bilen saýtda bellige durmaly. Soňra sevite ýa-da hünär uğruna görä iş gözlemek üçin degişli instruksiýalary berjä etmeli. Anketa doldurmaly. Döwletiň iş üçinçilik portalyny meselem Daýhan bankyň Daşowut welaýatynyň ruhu bilen tşahamçasyna ykdysatçy gözlenýär. Ýöne bu iş ornuny degişli zerur maglumatlaryň ählisi görkezilmeýär. Ýa-da meselem Aşgabat şäherine damjalaýyn suwuruş ulgamynyň operatory käri boýunça işgär gözlenýär. Ýöne dalaşgaryň işlemeli edarasy ýa-da iş ýeriň salgysy görkezilmeýär. İş üçinçilik portalyny ýurt boýunça jemi 35-den gowrak boş iş ornlary görkezilýär. Olaryň 26-sy ykdysatçy hünärine degişli boş iş ornu bolup durýar. Resmi bolmadyk maglumatlary görä 5 millionyň gowrak ilatly Türkmenistanyň işsizligiň derejesiniň 40-60% aralygynda çaklanýar. Türkmen media we metbuat serişdelerine ýurtda sanly ulgama geçmek boýunça uly işleriň alınıp barlýanlygy habar berilýär. Azer News neşriniň 23 aprelde çap eden habaryna Türkmenistanyň elektron hökümet sistemasynyň dürli pudoklarda peýdalanmagyň göz öňüne tutulýanlygy habar berilýär. Geçen ýyl Türkmenistan Birleşen Milletler Guramasynyň ykdysady we sosial meseleleri baradaky departamentiniň elektron hökümeti syn 2018 adly hasabatyny dünýäde 193 ýurdun arasyna 147-nji oruna yerleşdirilipdi.